Günüňiz aýdyň dostlarym nätýäňiz sag-aman oturanmysyňyz? Bu gün ýene aky ýolda siziň bilen. Şu wagt tramwaýdan düşdüm bir sagatdan gowrak ýol geçdim tramwaýda Eskişehirde we Eskişehir sagady bilen sagat on bolup on bolup geçdi. Meň maňlaýym ikidir olam belaň okudyr diýer-hä şolar ýaly. Şu günki güni otostop planladym. Mundan bäş-on gün mundan öň hemme nemelerimi ýollarymy planlap goýdum. Ýola düşeýin diýip, Ankara barýan we otostop bilen gitjek. Gar ýagýar, ýöne garam bilemok saklap bilermi otostopdan. Häzir barlap göreýin, eger-de gidibilsem giderin. Bir sagat, iki sagat garaşyp görjek. Eger-de ýok, halys howa-da sowuk. Sowuk sebäpli bolup biler, diňe kameram öçýär we eger-de gidip bilsem-ä şu ýerden barlap görjek ine. Maşynlar geçip dur. Eger gidip bilsem şundan barlap görjek bir iki sagat ýaly. Eger gidibilmedem, üşesem gaty onda-da yzyma gidip awtobusda giderin. Ana häzirlikçe maňa ýolum ak bolsun, siziňem goldawyňyza garaşýan. Uzun ince bir ýoldayym. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim Gidiyorum gündüz gece Gündüz gece Gündüz gece Gündüz gece. Agamyz neme kabul edip aldy maşyndan. Nesip bolsa ýarym sagat bir sagada golaý duran we teşekkür ederim abi. Jansyn. Ýolumyzam dowam etýär. Meýdanlyk. Käbir kiçiräk şäherlerden geçdik ýöne ýol ugrunda bir ýaşaýyş ýok. Köýler zatlar bar, obalar zatlar da gaty kände. Be agamyzam ýaman neme ekeni. Köp zady gürrüň berdi, köp zady gürleşdik. Kän bir wideo çekip oturmanam olar ýalak dogry görmedim. Çünki her zat barada gürleşdik. Maňa görä bir adam. Ine şu taýy neme Sakarýa depesi diýýär. Atatürküň heýkeli bar. Bu Türkiýe Türkiýe Cumhuriyeti Respublikasy gurulmazynyň öň ýany iň soňky bolan söweş eken we Atatürk şu söweşi şu depede ýeňiş gazanypdyrlar. Bärden Hasan abymyz-da gürrüň berdi hemmesini gelimem gelýänimizden bäri hälki münenimden bäri diňe taryh barada gürleşýäs ýene ol barada bu barada hemmesini wideo çekip bilemok sebäbi sowukda batareýada biraz problema boldumy nämemi azrak neme saklaýar zarýad saklaýar derrew zarýad gutarmak bilen. Ýürüdüm aýny zamanda. Iki kapyly bir handa gidiyorum gündüz gece gündüz gece gündüz gece gündüz gece. Uzyn bir gürleşigimi gutarandan soňam indi aýdyma başlaýas. Üç kytada ayak izim, üç kytada dilim sözüm, Türküm türküm diye sazım, avaz avaz söyleyenler. Ne mutlu Türküm diyene, ne mutlu Türküm diyene, ne mutlu Türküm diyene, ne mutlu Türküm diyene. Bawra gapydan çykdy. Bawra, Bawra. Ha, Sag ol abi. Ýolun açyk bolsun abi. Her şey için teşekkür ederim. Sag ol. Nähili gowy adamlar bar. Tä meni Eskişehirden Ankara çenli getirdi we gaty gowy söhbetdeş bolduk. Ýolda gelýärkäk gürrüň dünýäleri gürrüň berdi-dä indi özüňiz düşünäýiň dünýäleri gürrüň berdi. Ýoldan geçeýin. Gelinçäk diňe gürleşip gaýtdyk. Ýolda bir saňa bir aýdym diňletjek diýdi. Bizim doganlygymyz, dostlugymyz ýagny taryhymyzyň birligi barada. Şoňa-da neme edip diýdi, türklük barada bir aýdym diňletjek diýdi. Ýolda-da ýekeje gezek aýdym açdyk. Ýoly Adana tarap barýar eken. Eger isleseň, nirde diýdi. Bir şäherde men diýdi. Öz diýdi, galýan bir öýüm bar diýdi. Şol öýe äkideýin. Soňra Adana çenli äkideýin, myhman alaýyn, zat diýdi. Menem, Ýok, sag bol agam, men planlam bar başga diýip, ýolumyz aýryldy. Edil häzirem sagat 2 bolup gelýär Ankarada. Teşekkür ederim. Ine şeýdip Ankarada geldik dostlar. Mah mah mah. Gel. Bularam soň topulaýmasyn iş bolmaý Ankarada. Bir dostum myhman çagyrdy. Ankarada bir gije galjak. Bilemok görüp aýlanyp bilen ýerimize agşam aýlanarys göreris. Ertirden wa. Soň ertir ýene-de ýolumyz dowam etýär. Dostlar awtostopam Türkiýede barlap gördük, deňäp gördük we boldy, şowuna boldy özem. Bir sagat töwerekdir, ýagny bir sagada iň aňyrsy bir sagat diýip alaýyn, aslynda bir sagatlap garaşmadym-da, ýöne şo ýerde bir 15 minut ýaly ýöremem boldy. Biram baryp duramdan soň 45 minut ýalyragam neme boldy. Alýançalar garaşdym. Soň ýaňky tyr sürýän bir agamyz ady Hasan diýdi. Özi Adana barýar. Ankaranyň üsti bilen geldi. Bärde-de Ankaranyň daşynda bir ýerde goýup gitdi. Soň minibuslar bar, minibuslar. Şo minibuslardan münersiň, soň ulusa tarap gidersiň diýdi. Şeýdibem minibusda gaýtdym. Intek kän bir daşama sistemasyna, ýa awtobuslara, zatlara düşünmeýänim üçin bir hili howlugyp geçdim-de, biram howa sowuk, batareýim gaty neme etýär. Integem ýaňky Hasan agaň jany sag bolsun. Iki sany batareýini zarýada goýup ýetişdim. Şeýdibem ine şu wagt wideo çekip bilýän, bolmasa wideo-da çekip biljek ýaly ekenim. Dostumyň adresini aldym, öýüni gözleýän. Geldik. Iki kapılı bir handa gidiyorum Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece Düşünülürse derince Uzak gözükür görünce Yol bir dakika.